Player Adatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gaderli dinleyijiler. Şuň 2016-njy ýylyň 3-nji marty hepdeniň penşenwe güni. Habarlar günnelik gepleşigimizde Pragadaky studiýadan men Sahra alyp barýan. Şuňky programmamyzda Birleşen Ştatlarda Respublikanlaryň daşary siýasaty boýunça 6 baýry işgäri prezidentlige dalaş edýän Donald Trump'a garşy çykyş etjekdigine wada berdi. Agdalyan topar Trump'ın alyp barjak siýasatynyň ýurdun howpsuzlygyna wehim saljakdygyny aýdýarlar. Çağanın kesilen kellesini buloylan özbek denany bu tüsündirji hereketi amala aşyrmagy özüne Allah'nyň buýrandygyny aýtdy. Babakulova 29-njy fevralda Moskwanyň bir metro stansiýasynyň daşartynda tutuldy. Türkmenabadyň Gök bazarynyň bir bölегinde gökbakça önümlerini satýan söwdegärleriň söwdasy ýatyryldy. Olaryň bugünkü başagaýlygy söwda bilen bagly däldi, köpden bäri oturan söwda ýerinden göçürmek bilen bagly. Balkan vilayatynyň ençeme owasynda aragatnaş ulgamyň şol sanda mobil we üý telefon liniýalarynyň çekilmänligi habar berilýär. Türkmenar üý telefonlar çekilmedik owalar Balkan vilayatynda ençeme. Öňmüzdäki ýarym saatyň dowamyna şu beýlik maglumatlar eşitdirmäge synanşar. Habarlar günnelik gepleşigimizde başlamadan ozal günüň täzelikleri bilen tanyş bolan. Tehran Livanyň Hizballah atly söwüşçi toparyny terrorist gurama diýip atlandyrmak barada Saud Arabistanyň ýolbaşçylygynaky Arab döwletleriniň çykaran kararyny tanqid etdi. İranyň daşary işler ministriniň ornwatary Huseyin Amir Abdullahyan İran tarapyndan goldanýan söwüşçi topary terrorist gurama diýip atlandyrmak täze bir ýalňyş diýip bu ýakyn günde ordaky paragatçylygyň gowşamagyna we Livanda agdarlygyň döremegine getirer diýdi. Abdullahyan bu barada Arab aýla giňişli hyzmatdaşlyk geňeşi Hizballah toparyny agdalýan giňişlikdäki ýurtlaryň çäğinde duşmançylykly terroristik hereketleri amala aşyrmakda aýplanan bir gün soň ýagny 3-nji martda çykyş etdi. Arab aýla giňişliginiň hyzmatdaşlyk geňeşiniň baş sekretary Abdullatif Al-Zayani Hizballah toparynyň terrorçylykly hüjümleri amala aşyrmak üçin söwüşçileri hakyna tutýandygyny, ýaraglary we partladyjy serişdeleriniň gaçakçylygyny edýändigini, biýdüdünçiligi we ýowudlygy mewjud ýandygyny aýtdy. Adam hukuklaryny gorap çykyş edýän topar Gadagystanyň häkimetleri, polisiýa we türme işgärleri tarapyndan tutsaglaryň gynamalara tedewar edilýän baradaky maglumatlary derlemekde şowsuz bolýar diýdi. 3-nji martda çap edilen raportda Amnesty International guramasy Gadagystanda adam hukuklaryny gorap çykyş edýän toparlara tutsaglaryň gynamalara tedewar edilýän barada her ýyl ýüzlerçe maglumatyň gelip gowşandygyny aýdýar. Amnesty International guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça direktori John Delhusian gynamalaryň derlenmedigi we olary amala aşyrýanlaryň jogapkärçiligi çekilmedigi pida bolanlaryň umytsyz galmagyna sebäp bolýar diýdi. Kreml Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obamanyň Orsiýete garşy girden sanksiýalarynyň möhletini ýene bir ýyla çenli uzatmak baradaky kararyna gynanç bildirdi. Bu sanksiýalar Moskwanyň Kremli bikanun anneks etmegine we Günnor Ukrainadaky Orsiýete tarapdar separatistlere berýän goldawyna gaýtyl hökmüne girdilipdi. Obama bu baradaky kararyny 2-nji martda ma'lum etdi. Ol Orsiýetiň Ukrainadaky hereketleri Birleşen Ştatlaryň daşary siýasatyna we milli howpsuzlygyna adaty bolmadyk we adatdan daşar hop bolmaga dowam edýär diýdi. Gürün edilen sanksiýalar ilk wada 2014-nji ýylyň mart aýynda güýje girdilipdi. Geçen ýylyň dekabr aýynda Ýewropa Birleşigi Orsiýete garşy girden sanksiýalarynyň möhletini 2016-njy ýylyň iýul aýyna çenli uzaldypdy. Pakistanyň ýokary derejeli resmisi Owensanyň Taliban hereketiniň liderleriniň Pakistanda ýaşaýandygyny ilkinji gede köpçülükde boyun aldy. Pakistanyň hökümetiniň daşary işleri boýunça baş maslahatçysy Sartaj Aziz Washingtonyna çykyş edip Islamabadyň Talibana ähmiýetli derejede täsir ýetirip bilýändigini, sebäbi onuň ýolbaşçylarynyň Pakistanda ýerleşýändigini we olary käbir saglyk kömekleriniň berilendigini aýtdy. Aziz olaryň maşgallary şu ýerde, ýagny Pakistanda ýaşaýar. Biz şu zatlary ulanyp olaryň bir stoluň başyna jemlenmek, ýagny gepleşiklere gatnaşmak üçin basyş edip bileriz. Ýöne biz owan hökümetiniň adyna gepleşikleri geçirip bilmeriz. Sebäbi biz olary owan hökümetiniň teklip edip biljek zadyny hödürläp bilmeris idi. Islamabad Owensanyň Taliban hereketiniň liderleriniň öz territoriýalarynda ýaşaýan baradaky maglumatlary ençeme ýyllan bäri reddedip gelýärdi.
Ortiýetiň Ukrainanyň, Fransanyň we Germaniýanyň daşary işler ministrleri 3 martda Parijde duşup 2015-nji ýylyň fevral aýynda Minskde baglaşylan ilalaşyga laýyklykda Ukrainada parahatçylygy gazanmak barada gelinen planlaryň ýerine ýetirilişini maslahat edýärler. Belarusyň paýtagtynda agdalýan 4 ýurdun liderleriniň gatnaşmagynda gelinen ikilalaşygyň ikincisi Günnor Ukrainada hökümet güýçleri bilen ortaýetde tarapdar separatistleriň arasyndaky urşuň soňuna ýetmegi maksat edýän çäreleriň bir toporuny öz içine alýar. Kiýew Moskwanyň gündorundaky ortaýetde tarapdar separatistleri gollap, olary ýarag we harby güýç uğratmak arkaly Minsk ilalaşygyny bozaýandygyny öňe sürýär. Hormatly dinleýijiler, biz öz gepleşiklerimizi dowam etdirýäs. Tolkunlarymyzdan aýrylmaň. Birleşen Ştatlarda Respublikanlaryň daşary siýasaty boýunça 60 sany baýry işgäri prezidentlige dalaş edýän Donald Trump'a garşy çykyş etjekdigine wada berdi. Bu barada kärdeşim Muhammed Tahiryň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Birleşen Ştatlaryň Respublikan Partiýasynyň agzalaryndan baýry hökümet işgärlerinden we alymlardan ibaret 60 töwerege ekspert öňümizdäki saýlawlarda bu partiýanyň adyndan prezidentlige dalaşgar bolmagy dyrjaşýan Donald Trump'yň garşysyna herekete geçdiler. Agzalyan topar Trump'yň alyp barjak siýasatynyň ýurdun howpsuzlygyna wehim saljakdygyny aýdýarlar. Daşa garşy göreş ady bilen 3 martda köpçiligi ýetirilen bu hatyň aşagynda gol goýanlaryň arasynda Bütün Dünýä Bankynyň ozalky prezidenti Robert Zelich, Birleşen Ştatlaryň içeri howpsuzlyk boýunça öňki sekretary Michael Chertoff ýaly weteran ýolbaşçylar bar. Olar beýleki zatlar bilen birlikde Trump'yň musulmanlara garşy ýeriden beýanatyny şeýle-de Meksika bilen Birleşen Ştatlaryň arasyndaky serhedi diýwar bilen ýapjakdygy baradaky jedelli pikirlerini dogly redetýärler. Respublikan Partiýasynyň wepal agzalary hökmünde biz Trump'yň partiýamyzyň adyndan prezidentlik saýlawlaryna gatnaşmagyna asla razy däl. Biz prezident idarasynda agzalalyga sebäp boljak bu adamyň kandidaturasyna garşy görüşmegi planlaşdyrýar diýip 3 martda çap edilen hatdan ygtalýar. Bu hat Donald Trump'yň Respublikan Partiýasyndan prezidentlige dalaşgar bolmak ugrundaky tagallalarynda nobatdaky ulus ýynagdan üstünlük bilen geçmeginiň iyi süre jemgyýetçiliginiň dikkatyny ýetirdi. Munyň öňsiresi, ýagny super sişeme diýilip adlandyrylýan deslapky saýlawlarda Trump 7 ştatda üstünlük gazandy. Agzalyan hat Respublikan Partiýasynda dören bölünşi görkezýär. Çünki bu hata gol goýanlaryň arasynda öňki döwlet sekretary Condoleezza Rice'yň we Colin Powell'ın şeýle-de milli howpsuzlyk boýunça öňki maslahatçysy Stephen Halland'yň atlary ýok. Daşa garşy göreş atly blogyň dolandyrjylary bu blogyň halkara derejede bolup geçýän wakalary dogruçul baha bermek üçin döredilen we öňki diplomatlary, harby serkerdeleri, aň togulunyň işgärlerini we alymlardan ibaret platformadan aýtýarlar. Jynap Trump'yň öz beýanatlarynyň çen tutsak, onuň prezident hökmünde öz ygtyýarlyklarynyň peýdalanyp etjek ädimleriniň ýurdun howpsuzlygyny gowşatjakdygyny ananýar. Bu ýagdaý biziň ýurdumyzyň halkara derejesindäki abyryna yaramaz täsirini ýetirir diýip hatda edilýär. Birleşen Ştatlaryň daşynda ýaşaýan alymlaryň aglabasy hem agdalýan hatda öňe sürilýän şeýle pikirler bilen ilalaşýarlar. Jurnalist Martin Wolf Financial Times gazetinde çap edilen makalasynda Trump'yň prezident wezipesine saýlanmagynyň betbakçylyk boljagyny belliýär. Häzirki ses berişiklerde Birleşen Ştatlarynda şu ýylyň noýabr aýynda geçiriljek prezidentlik saýlawlaryna Respublikan Partiýasynyň hem-de Demokratik Partiýasynyň adyndan gatnaşmaly kandidatlar seçilýär. Kärdeşim Muhammed Tahiryň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Moskwanyň metro stansiýasynyň daşyna çağanyň kesilen kellesini buloýlap görkezden mahaly video düşürilen özbek zenany bu tüskindirji hereketi amala aşyrmagy özüne Allah'nyň buýrandygyny aýtdy. Şeýle-de Gülçehre Babakulowa habarçylara beren maglumatynda özüniň iş alynan ýerinde 4 ýaşynaky çağany öldürendigini hem tasdiklaýandygyny belledi. Bu barada Germaniýada habarçymyz Arat Perwişiň taýýarlan giňişlik maglumatyny dikkatiňize hödürleýäs. Seyretmek üçin özüne analynan 4 ýaşaja gyýzagy öldürendikde aýplanýan we çağanyň kesilen kellesini Moskwanyň bir köşesinde buloýlap giden Özbekistanly eneke bu işi etmegi özüne Allah'nyň buýrandygyny aýtdy. 38 ýaşly Gülçehre Babakulowa bu beýanaty 2 martda ilkinji gedek suw salyna getirilenine bir jurnalistiň soragyna jogap berende etdi. Babakulowa 29 fevralda Moskwanyň bir metro stansiýasynyň
Ýaşanyň daşartynda tutuldy. Video ýazgylarda gara egin eşikli hejaply enekanyň men terrorist diýip gıýgyryp bir çağanyň kesilen kellesini ýokary galdyryp durany görünýär. Dergäwçiläriň aýtmagyna görä ol özüne seretmäge berilen çağany öldürüp onuň kellesini kesipdir. Ondan soň hem maşgalaryň kwartirasyny otlap gaçyp gidipdir. Babakulova jurnalistlere öz günäsini boyun alýandygyny aýtdy. Moskowanyň etraf sudy onuň 2 aýlap türmede saklanmagy barada karar çykardy. Oňa üstümizdäki hepde adam öldürenlikde günä bildirilerine garaşylýar. Associated Press habar gullugynyň bildirmegine görä prokurorlar suda öýleriniň Babakulovany bu jenayete iteren adamlaryň häzir erkin gidip ýörendigine ananýandyklaryny aýdypdyrlar. Orsiýetiň döwlet habar gullugy riýa hukuk goraýjy edaralaryň ady agdalmadyk bir çeşmesine sargylanyp adamsyndan aýrylan Babakulovanyň üç çağanyň enesidigini, onuň bir täzik bilen bile ýaşandygyny, bu täzigiň ony islamyň ekstremistik düşünjelerine tabin edendigini habar berdi. Bu habaryň anygyna ýetmek üçin mümkinçilik ýok. Döwletiň eýetçiligindäki we Kremliň täsiri astyndaky esasy telekanallarda çağanyň aýylgynç ölümi, ony öldürenlikde guman edilýäniň hereketleri barada maglumat bermekden saklanyldy. Köp adamlaryň pikriçe bu milletçilikli blogoýlyklary ýa-da ortlar bilen Orta Aziýaly we Kavkazly musulmanlaryň arasyndaky dartgynlygy artdyrmalyk üçin edilen iş. Muňa garamazdan bu jenayet öňki Sowet Soýuzynyň Orta Aziýa respublikalaryndan bolan migrantlara köpräk kontrollyk barada milletçiler we beýlekler tarapyndan edilýän çağırışlaryň köpelmegine getirdi. Suwtda düşürilen video ýazgyda Babakulova ýa-da görünýär. Asrin ýylgyrýar. Habarlarda aýdyryşyna görä ol suwt kafasasynyň içinde jurnalistlere el galgadyp men Allah'nyň çafary hemmeňize salam diýipdir. Watany Özbegistanyna Babakulovany tanıyandyklaryny aýdýan adamlar beren interwýularyna onuň psikiki taýdan durnuksuz diýip tanalýandygyny, geçmişde şizofreniya keseli üçin bejergi alandygyny aýdýarlar. Habarçymyz Arat Perwişiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radio bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskwadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gepleşigimizi Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherine ýylyçyny Gök bazary ady bilen tanalýan bazaryň bir bölegini gök önümlerini satýan telekeçileriň söwdasy yerli häkimligiň buýrmasy esasyna ýatyryldy. Emma bu ýerdäki söwdagärlere kompensasiýa şolsanda goşmaça ýer hödürlenmänligi sebäpli häzirki wagtda olaryň aljyraňly ýagdaýda habar berilýär. Lewap welaýatyna habarçymyz Röwşen Çaryýewiň taýýarlanan raporty. Türkmenawadyň Pushkin köçesiniň ugrunda ýerleşýän köprüniň aşagyndaky söwdagärler şu günler satudaky önümlerini ýygnamak bilen başagay. Olaryň bugünkü başagaylygy söwda bilen bagly däldi. Köpden bäri oturan söwda ýerinden göçürilmegi bilen bagly. Yerli häkimligiň buýrugy bilen 1 martdan başlap açyk bazarda edilýän bu söwda satyk doly ýatyryldy. Düň bize häkimligiň işgärleri gelip bu ýerden zatlaryňyzy aýryň diýdiler we dünden bäri her kim tapan tupan zadyny ýygnamak bilen başagay. Häzirki wagtda söwda durdy. Her kim hem çykaran zatlaryny täzeden maşyna ýükleýär diýip Farapdan gelip bu taýda gök söwdasyny edýän 33 ýaşlaryndaky Parahat gurrun berýär. Parahatyň aýtmagyna görä häkimligiň işgärleri 1 martda öýlen saat 3-den soň gelip başlapdyrlar we olar halka bu çäranyň näme üçin geçirilýändigi barada hiç kili taýyk maglumat beren oklar. Emma dükkan eýleriniň arasynda ýaranmışlardan şen tutulsa bu göçlük bazaryň töweregindäki geçirilmäge taýýarlanylýan uly ýowar bilen bagly. Mälim bolşuna görä prezident Berdimuhammedowyň buýrugy bilen häzirki döwürde tuş ýurtda ýowar geçirilýär. Ýowardan soň şol bazaryň gaýtadan işe başlamagyna ruhsat edilip edilmejegi hem belli däl. Ulu bazaryň
Gyrasynda yerleşýän bu açyk sowda nokadyndaky sowdagarlaryň aglawasy gök sowdasyny edýän adamlar, gök satýan sowdagarlaryň aýtmagyna görä, Agdalyan Diňewir köprüniň aşagy Lomay gök sowdasyny edýänlerden takminan 30 töweregi adamyň gazanç edýän ýeri. Lomay gök sowdasy bilen meşgullanýan adamlaryň sowda nokatlarynyň göçürilmegi baradaky tawşyrykdan soňra Agdalyan ýerde maşinlaryň uly dyknyşygy emele geldi. Adamlaryň aglawasy sowda nokadynyň doly aýrylmak ähtimallygy bilen ýüzbe-ýüz bolan soň öz satýan gök önümlerini bu taýdan alyp çykmagyň aladasynda. Menem häzir maşinamy çykaryp bilmän otyryň. Öňümde beýleki maşinlar bolan soň men bir azajyk garaşmaly bolaryn. Şolar çykarsalar menem öz maşinamy çykarjak diýip 35 ýaşlaryndaky sowdagar ýigit Nurýagdy bu ýerdäki ýagdaýdan söz açýar. Nurýagdynyň aýtmagyna görä aldym merdimli ýagdaý emele gelen soň sowdagarlar üçin kireýine maşin tapmagam kynlaşypdyr. Tapdyran halatynda hem maşinlaryň kireýi adatdakysyndan has ýokary bolup häzir kiçenrek maşinlaram her gatnawyna 20-25 manat sorýarlar. Bu ýeriniň sowdagarlarynyň esas satýan harytlary kartoşka, soğan we durly sitrus mevelerinden ibaret. Sowdagarlar bu taýda satýan harytlaryny uzak owalardan getirýärler. Tomus aýlar bolsa goşmaça pomidor, hyýar ýaly beýleki gök önümleri hem satýa çykarýarlar. Bu bazardyň adaty adamlary däl Türkmenawadyň käbir beýleki ýerlerinde gök sowdasy bilen meşgullanýan sowdagarlar hem haryt bilen üpçün edýärdi. Özüni Gülsere diýip tanadan sowdagar aýal hem olardan biri. Türkmenawatly 40 ýaşlaryndaky sowdagar bu ýerden Lomay gökçüleriň göçürilmeginiň özü we özü ýaly beýleki sowdagarlaryň durmuşyna erwet täsir etjekdigini aýdýar. Men günlük aljagymy arawaçy tutup şu ýerden getirdiýdim. Özüm Uluwazaryň içinde oturýaryn, belli alýan ýerim bar we belli arawaçlarym bar. Kartoşkam ýa soğanym gutar berse, jaň edip getirdiýdim. Bular başga ýere göçürilse men näme etmeli diýip Gülsere Azatlyk radiosyna gurrun berýär. Bu wadaryň ýapylmagy daýhanlara hem erwet täsirini ýetirjek. Sebäbi olaryň öz mellek ýerlerinde ýetişdirilen önümleriň agramly bölegi de şu wadaryň üstü bilen satywa çykarylýardy. Wadaryň ýapylmagy gaty çalp bolup geçdi. Indi Lomay gök sowdagarlary, alyjylary we tatyjylary ýakyndan gyzyklandyrýan zat bu wadaryň geljekki ykbaly, ýagny bu wadaryň gaýtadan açylyp açylmajagy. Ýöne bu barada ýerli häkimetler häzirlikçe halk köpçüligine hiç hili maglumat bermeýärler. Habarçymyz Röwşan Çaryfoň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada öz pikir araýşlaryňyzy, bellikleriňizi ýa-da başdan geçiren tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşmak isteseňiz, biziň bilen metbuat email belgisi gmail.com email adresimde hatur edip habarlaşyp bilersiňiz ýa-da biziň bilen Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaň edip ýa-da SMS uradyp hem habarlaşyp bilersiňiz. Gepleşigimizi Balkan welaýatyna degişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Balkan welaýatynyň ençeme owasynda ara gatnaşyk ulgamynyň şol sanda mobil we öý telefon liniýalarynyň çekilmänligi habar berilýär. Etrap merkezlerinden ençeme kilometr uzaklykda ýerleşýän bu owalara ara gatnaşyk ulgamynyň çekilmänligi sebäpli ýaşaýjylaryň käbir bökdönçlikleri başdan geçirýändigi aýdylýar. Biz bu owalaryň ýerleşýän ýeri we telefon liniýalarynyň ýoklugynyň ilaty ýetirýän täsirleri barada ýakynda Balkan welaýatyna tapar eden Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş bolduk. Amanmurada Balkan welaýatynyň ençeme owasynda ara gatnaşyk ulgamynyň şol sanda mobil we öý telefon liniýalarynyň çekilmändigini habar berdiňiz. Bu barada doldurak maglumat beräýseňiz, bular haýsy owalar? Altın asır öýjükli telefony ullanyp bilmeýän ýa bolmasa stasionar öý telefonlar çekilmedik owalar Balkan welaýatyna ençeme. Oňa mysal hökmünde häzirki Türkmenmaşy öňkü Krasnoyarski etrabynyň Sürmen owasyny, Şöýli owasyny, Goýma owasyny, Aglamış owasyny mysal getirip bolýar. Ýa bolmasa Gazanjyk häzirki Bereket etrabynyň Burgun owasy, Kızlarbat häzirki Serdar etrabynyň 40 ýyllyk Qara ýylgyn Melewoz owalary şol suwalyňyza jogap berýän owalar, ýagny telefon arasyna çekilmedi owalar. Amanmurada bu gurrun nedýän owalaryňyz etrap merkezlerinden orta çaýdanyňyzdan näçe kilometr uzaklykda ýerleşýär? Men olar bilen başga bir ýagdaý aýdaýyn.
Balkan vilayeti yurdun umumi territoriyasynyň 30%'ini tutýar. İlas bolsa yurdun ilas sanynyň 10 götürümine 12%'ine barabar. Şoňçunum vilayetde owalar selçeň yerleşen, men ýanky adyny tutan owalarymyň iň golaýy etraf merkezine 150-200 kilometr töwregi golaýlykda ýa-da etraf merkezinden 150-200 kilometr çemberlik yerleşýän owalar, olaryň arasynda 300-250 hatda 400 kilometr çemberlik etraf merkezinden daşlykda yerleşýän owalar bar. Ine umum harapmynda Türkmen maşetrawynyň goýma dowasynyň awlumşy owasynyň adyny sordum ýa-da Galanzyk bereket owasynyň burgun owasynyň gyllar we Serdar etrawynyň 40 ýyllyk merawy owalarym medende onadan ýa-da etraf merkezinden 200 kilometr çemberlik daşlykda yerleşýär. Ýene bir bellemeli ýagdaý. Men owalaryň adyny tutanda, kiçigirme owalaryň adyny tutmadymda, tol owalaryň her birinde ýaşaýan ilasyň sany 250'den 500'e adam ýaşaýan owalaryň adyny täkra. Aman rada bu owalara aratnaşyk ulamy öňünden bäri çekilmedikmi ýa-da bu soňra dören bir ýagdaýmy? Bir atawawy şeýle ýagdaý çekilmedik ýöne esker zamanasynda rastlya diýilen bir zat bardy. Şol bilen gysgaly habarlar ýetirip bolýar. Häzir ne bir owalarda şolom ýok. Elbetde ýöne bilen diýdiğimiz Balkan vilayetiniň owalarynyň ählisinde de altyn asır öýdükli telefon ýa-da stasionar telefon ullanıp bolanyp diýdiğimizde çekilen owalar bar. Meselen sözlerinde Brovada var, kovada yok. Şol arada deň edilmeýär owalar hakynda. Şunu aýratmak gerek. Aman rada aratnaşyk ulgamynyň ýoklugy ýaşaýjylary nähili täsir etdirýär? Bu barada gurrun beräýsiňiz? Ýaşaýjylar üçin bir uly közenç döktürçlük durýar. Bellemeli ýagdaý men adyny tutun hemde tutmadyk owalaryma barýan ýollaryň ýagdaýy juda erwet. Olaryň diňe ýolady bar. Diýjek bolýanym awtolog gatnagy wadym, gaty kynçylyk bilen amalaşýar konsoň. Adamlaryň ýeketäk bir söýenjek wady, ullanjak wady telefon aragatnaşygy ine biýem ýok. Konsoň ol adam marýerine soýum marýasam zerur ýetirmeli habaramma ine şol habarlary ýörüýtür awtologly adamy bir habar ýetirmesen soýagdaý juda hyýrlyk bilen amalaşýan ýagdaý ýörüýtür awtolog uratmasan telefon ýok bolsun adamlar közenýärler ýa bolmasa adam son owalarymyň has ählisinde diýen ýaly net punktlar ýa-ni lukmançylyk nohotlary ýok. Ondan adamlar bir täher we jaň edip Oňşowalarda bar bolan lukmany olan net punktyň işgär adatça ýörüýte ortaly ferşeri çağırma usulyny telefondan ullanıp bilmeýärler. Şol üçin ýörüýte adam awtologly ýa-da motorly, motosikletli adam uratmaly bolýarlar. Ine bir adamyň ählisiniň başdan geçirýän ýagdaýy täkra. Aman rada aşawatdan gepleşigimiz atnaşyp beren gurrunlaryňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işinizi rawat boldum. Aşawatly ýa-da Amanrat bu gaýflen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, öz sebitiňizdäki aratnaşyk ulgamynyň şol sanda mobil we öý telefon liniýalarynyň hiline siz nähil baha berýärsiňiz? Bu sizi kanagatlandyrýarmy? Bu barada bize gurrun beriň. Öz pikir araýşlaryňyzda bellikleriňizde biziň azathabar.com web saýtymyzda hem galdyryp bilersiňiz. Web saýtymyzda türkmensanyň garawum.info.org proxy saýtlary arkaly girip bilersiňiz. Şeýlede bu soraga ýam okuyjylarymyzyň käbirleri şuň ýer bilen öz garaýşlaryny, öz tesirlerini galdyrypdyrlar. Olaryň käbirleri nädir? Siziň dikkatyňize ýetirmekçi. Dinara atly okuyjymyz aratnaşyk ulgamynyň hiline diňe nol belgisini goýup öz garaýşyny beýan edipdir. Azamat atly beýleki okuyjymyz signaly az, öýüňe ýurdun daşyndan telefon etseň düşürüp bolmaýar. Biraz signaly köpelsinler. Men pikirimçe diýip tesvirini jemläpdir. Özüni telekom diýip tanadan okuyjymyz bolsa, öý telefonu bu döwürde hiç kime geregem däl. Her kim
mobil telefon bilen aylanyp ýördüp öz tesvirini belläpdir. Hormatly dinleýijiler, efire çek maglumatlarymyz barada öňünden öz pikir-araşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, sizi Facebook we Kontakty sosial ulamlaryna sahypalarymyza goşulmaga çağırýas. Bu ulamlarda bizi gözlep bölümine Azatlyk radiosu Azat habar ýazyp tap bilersiňiz. Azatlygyň baýry işgäri ömrüniň 17 ýylyny bu radio bagşadan Nazar Hudaýberdiýew 2 martda 66 ýaşyň içinde dünýäden ötdi. Ol 1950-nji ýylyň 17-nji awgustynda Lewap welaýatynyň Halac etrawynyň Çoğpetde owasynda dünýäge inipdi. Kardeşim Muhammed Tahir Nazar Hudaýberdiýew bilen geçiren ýatlamalarını paýlaşmagy sorap, Türkmen parlamentiniň öňkü deputaty Halmurat Söýünow bilen söhbetleşýärler. Halmadaga birinji günden başlap merhuma Nazar ağa diýmegi öwrenşip birin. Nazar ağaň aradan çykanyny eşitdik. Bu aja habary onuň maşgylasy bilen paýlaşmak üçin siz Praga gelipsiňiz. Bu ýakymsy habar barada dorak maglumat beresiňiz. Nazar ağa mundan bir hepde odal böwrek ağrysy bilen keselhana düşýär. Ýöne şu taýda gynansagan böwrekler hereketden galyp ahyrky netijede soň ene şu pazgaly ýagdaýa getirdi. Dün akşam saat 8-de Nazar ağa bu ýagty jahan bilen hoşlaşdy. Öňe bir gowzat Nazar ağa bagty durmuş ýaşap geçdi. Ömrüniň soňky sagatlaryna da maşgala agdalaryny, çağalar hemme daş töwregini, hawa ene şeýdip ene ýaşylyň şeýdip hoşlaşdyk. Ýatan ýer ýakda bolsun. Cenaza namazy ýa-da jaýlanyş merasym barada hem bir durup ýeçäýsek görmek isleýän, gelmek isleýän adamlar bolmagy mümkin. Nazar ağany erti 4 martda Praga şäheriniň gonamçylygyna şo ýerde jaýlanjak. Erti öýlen hawa. Şuňa ýaly habar bizde bar. Wagty şol saat öýlen bolany 2 bilen 3 saatyň aralygy bolup durdy. Halmadaga siziň Nazar ağa bilen ýoldaşlygyňyz uzakdan gaýdy. Onuň şahsiýetiniň sizde galdyran täsiri barada bir kaz görüňe daýsak. Hakykatdan Nazar Hudaýberdiýewiň men şahsy ömrümde oynan rol gaty uly şu taýdany halka da aýtmaly ýeri geldi. Şol 94-nji ýylda men şol Moskwada Orsiýadyň KGB-si tutsak edende Nazar ağa ýanymda durmadyk bolsa, ýa şolaryň dokumentlerini seredip, atlaryny, familiýalaryny ýazyp, dywaniýasyny ýazyp, maşyn nomeryny ýazyp, şo wada radio azatlyga ýetirmedik bolsa, men şo taýda ýitirmedilip öldürilmelidim. Ene şol Nazar ağa o sebäp boldy men biri galmagyma, şoň üçin men olar ýok edip bilmediler Orsiýetde. Şondan soň men Neşwet'e çykdym. Men türmede oturýarkam, çağalymy eýelik edip şolary howsarlyk çykan, şolary tämen azatlyga çykkan çam, dogurlyk kömegini uzadan ene Nazar ağa. Şoň üçin men ol adyma ömrüm bilen bergili. Şey diýsem men ýalňyşman, şoň üçin Nazar ağa ýal adam gaty seýrek men ömrümde duş bolan adam, Allahjan jaýyny cennetden essen şey diýem düşünýän ol Nazar ağaň ol şol 22 ýyl bäri ene tanış şeydip dogan ýaly gatnaş men onu ağam hasabyna görýän, şeydip işleşdik Azatlyk radiosyna en şeýl hawa näçe rahmet çekenne we elmidan şol biziň halkymyzyň aladasy bilen şol haçan döwletde bir ýaşylyga tarap üýtgeşiklik bolar diýip şol niýet bilen işine yapışan adam, halkın hakyky oglu diýip düşünýän, ol görellerlik adam diýip. Şoň üçin Nazar ağa bilen kän ýol geçdik. Men şol adam bilen uşuşup şol adam bilen işleşmegi meýser üçin men öz ykbalymy gaty ören minnetdar ykbalymdan arazy Allah Taala'dan. Ene şolar ýalyk ýagdaý Muhammed men Nazar ağa bilen gyýyska çaýsak, geçilen ýol. Bolýa halmadaga beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun, merhumym jaý cennetden bolsun. Şeydiň sag bolun, hormatlap, syýlap, şeýdip Nazar ağaň ýygyny göterip edýän aladalaryňyz üçin size de sag bolsun aýdýan ähli radioň işgärlerini beýleki jurnalistler ýurtyň içinde Nazar ağaň ýygyna galan doganlaryny dosýar ählisine öz adymdan we maşgalamyň adyndan, ýollaşlamyň adyndan çuňur gynan jümmeler ýan adamlar gowy. Saglykly toýlarda görüşýän, sag bolsun. Kardeşim Muhammed Tahir'in Türkmen parlamentiniň öňkü deputaty Halmurat Söýünow bilen geçiren söhbetleşlerini dinlediňiz. Azatlyk radiosu Nazar Hudaýberdiýew iman baýlygyny we jaýynyň cennetden bolmagyny, ýygyna galan howsarlaryna sabır dileýär.
Hormatly dinleyijiler, şunun bilen habarlar günnälik gepleşigimiz hem geçirip oturýar. Gepleşigi Pragdaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzdan aýrylmaň.